Bolar meniň üçin iň agyr ýetki. Işykdan doly gözler pandan gitse. Süýýän bolsaň, bagtly borum isleseň meni mundan atyp örtemen gitsen. Yok Leyla, yok. Şagyrynyň mertebesi, abry, ýa-ni elini galranyny dogumdan dolup durşy, gaýratdan dolup durşy. Gülleriniň uçguny gerek da maňa düşünýärmi? Dogry, söýgem gerekdir. Azakany mehrem gerekdir. Ýöne ýadymdan çykarma. Sen şagyry düşünýärmi? Şoň üçin bir elin galran kelläňi ögürşüň, dogum gerek maňa, dogum. Ani, ýene bir gerek. Bolar meniň üçin iň agyr ýetki. Işykdan doly gözler pandan gitse. Süýýän bolsaň, bagtly borum isleseň meni mundan atyp örtemen gitsen. Yok Leyla, yok. Filmin edebiýat tazyny ýazan Murat Hudaýguliýew. Ädimden okluýjundan ýankyň şagyzdygy, mertebetiniň beýikdigini, dogumdan elini goýanyny. Rejissöri Arazvika Jumaýewa. Göllerden otly galkanyň sıçrap, sözleriniň ömür sıçrap, ot bolup diýen gerek de düşünýärmi? Operatory Juma Çaryýew. Başlaň. Taýýarlyk haçan tamamlanyrka? Taýýarlyk basam tamamlanmaly. Asyda kim gerek? Men gazetden elim. Täze oýun marada rejissörle söhbetleşdik. Taýýarlamakçy. Film kevşirilen Arslan Gurbangelliýew. Bolýan da geçiberiň. Oýun häzir tamamlanar. Böyle. Alo. Men şu an teatra elim. Filmin guramaçysy Çary Çaryýew. Bolar meniň üçin iň Böyle. Işykdan doly gözler pandan gitse. Süýýän bolsaň, bagtly borum isleseň meni mundan atyp örtemen gitsen. Bar bolun başlyk. Täze önüne giydirler. Hawa gowwaşlyk. Ene şu täze önümlemiz başlyk. Gerekella. Etraplara vilayetler köprek uğradım bolýarmy? Istegler köpelýär gün gelinçe. Bu işleýän üçin ýene bir daşary okuw uğraçak bolýar. Tejribe toplar ýaly. Näme urýar? Näme diýseňiz bolar baş. Sen ýaş oglan kämilleşmeli, öwrenmeli, tejribe toplamaly. Gelen soň täze önümler bilen halkymyza hyzmat eder ýaly. Ne bilen eýem daşary utlamada da önümlemez çıkıp uğradı. Ne yansa da bizim Türkiye devletiminden eyyam istekler bildirdi. Şoň üçin bizim telekeçilerimize gaty üns berdiler. Esasen tejribe toplu, öwrenjek bol. Ýaş oglan. İşleýär. Bolar baş, tamam ise. Bolýalagy ýüzüň açdanymy? Bolmanada birinjigede kyn boljak görünip duran. Vah, başaramaga ýazyl. Görüp dursuňa. Näçe gaýtalasam şu keşe girişip biler öýdemek. Girersiň. Ihlas etseň, bolmajak zat ýokdur. Vah, jan etýänni. Özüm şol edermen özüň ornuna goýup ömürýän. Ýöne bilemek. Bir zada ýetenok. Vay, Ejemjan. Alo. Ejemjan salam. Vah, şeýlemi? Kän aýlandyňmy? Vay. Ala dederýär näme? Beýdip aladagy alyp bermelärligini özüm bilýän walam ýöne bolaýam näme. Şuň agyň bilen görüşendiň-de. Ýaňy ýerden gördüm oradagamy. Janam sag. Daşary ýurt karhanalarynyň biri bilen awul şertnama aglanşypdyrmy näme? Innem ýakyn günlerde daşary ýurda iş saparyna gitmeli otyrdy. Daşary ýurda? Nire Leyljan? Xitay diýýärdi ötken. Xitay ýa Ýaponiýa bolmaly. Leyljan? Daşmol Xitay diýilýän ýer. Bay eje. Oğlum piyadagdan o yerlere uçorlu gitýär. O bir mahallar kýaly. Düýeli kerweniň gatnalýan ýüpek ýolundan indi uçorlu gatnalýar. Özüm hormatly prezidentimizden halkymyza peşkeş beren boýun uçorlaryndan.
Bolya balam. Geden yeriňizde sag etseniz bolya. İşin kendirgiydim, taklamayın. Bolya. Sag ol. Näme de bolsa işim bilen gyzyklanmady. İşleriň näýilip soraýan olsa möňürüp goýarardymmy nämemi? Vay Jorajan, beýdimesene. Altın salam. Salam Resul. Başyk ýerinden ka. Yerine ýanyna adama garaşaýardyk. Resul. Wawaltın. Sen şoňlar kunçaňyny köpräk aýlanýan ýaly. Gowy ödürlen altın. Ay ýok gowulmadan, onsoman bilmek kynala. O näet bilýän? Soňky döwürler özüň arpaşyňa mekgedi. Erwin işe de şadiýan gelýän. Onsoň kunça gowy, ak gürökli, sada, işinekde başlaman öwýe eden işi gowdy. Altın. Bu da atlar aýtsam näme diýjek bolýar? Şol sypdyrma diýjek bolýar. Onu kömek ederdiň altın. Men näme kömek edip biler? Her başyň ýaly ýep çykandan gurulşat bolýan. Leyli, men ýa-da düşünemem. Özüň aşy keşip önanmaklaryny giýje uny ardy ötüp görsen. Inem bolsa tähäjede düşünüp beýtip görsen bolmaýar. Waq arzu edenim bilen bolaýamy? Kynçylykly zat barmy näme? Şu keşipiň kynşygyny özüňe aýtdyň, menem aýjadym, ýarynda bolsa. Sen aýtjanlaryňam dogry. Ben rejissöram, şagyrdym keşin diňe sen janlandyraýmalyk tutan ýerini goýarar ýalyl. Men olsa gitdiçe darýanmy? Daryp bolýar. Hemme dap bolar. Bulup garaş. Naşmysın. Sağ ol. Indi taýaram haçaýar? Ertirýärden. Ona ertirýärden menem barjakyn taýaram. Sen arsaňa hasam alжырarym men. Hiç adam olmaz. Birinçiden men tarihçi. Belki diğerce bellikler bolar. İkinciden onu soňam öňde sowda tomaşaçy öňünde siz oýnaýan bolýar. Bu tomaşaçy geleni bilsen, hatam jogapkärçiligi duýarsyň. Etini sporda men bar ýa. Durma. Gowumy çarjan ýagdaýlar. Soraşay. Soraşdan ama. Bu nece? Hawa? Bugün gow habarlyja geldim. Vay şeýlemi? Vay. Sen begen nerden ýadyran aýtdym? Ýöne indi aýtmagyň kam diýen. Vay. Onuň näme? O nämeňe dedi? Ýa soraş diýende soraşan olsaň aýdap, indi aýtmaýan men. Çay versem aýtjak gäme. Aýtmamadan. Düň agtyklar gowy süýjeme getiripdirler. Köpä diýje. Ýa-da böyle. Däli. Ýa çıkandan. Ne? O näme? Ne? Bu nämeňe dedi? Leyli jany gadyada çykartdyrlar. Vay çağam. Däde keşdürü diýe diýip ýazypdyrlar. Çarjan. Ha. Men muny äýnegim tapyp arkaýnyma göreýin. Häzir men taňa çay bereýin bala. Derrew. Häzir süýçülerden. Ustulyga gelen adamyny boş goýberler, o. İýjegiň süýjü köke bolsun, işjegiň gök çay bolsun, çarjan. Ýemele zulu nece? Ol arada gelemde de iki diýdi ol nur maýones diýip. Şondan bawulda deme bolmasa da hükmanam derler. Taňa gerek bolsa çarjan, hemme dat tapar. Gerek maýonez bolsun. Häzir bala. Hey, on bir ýanyna özümiz bada diýen. İne. Ýakittejik çağajyklaň bilen bileje ýersiň al balam. Şunu wara.
Ilki kärhanasynda öňürjek bolanda sınıpdaş bar orajan oğlum. Oğlum men ýanyma geldi ýörükde. Ine şuňal iş etjek bolýan. Adam nur bolmaly. Mayones diýdi. Şunu ýasaýsak näýil bor diýdi. He, menem aýtdym ölen bor diýdim. Ha, şu men maslahatym bilene dilen zapçy. Men maslahatym diňe bunlar beýle kıratlarym men maslahatym bilene diýär. Ol otaýny o esten beýsen go, wor otaýny beýsen go, wor bana. Indi şu wagt bir begeni ýaraşy, dost ýamyn kömek etdiň diýipne. Dostum da sınıpdaşym da, o kömek etmem men kime kömek edeyim? Alonna bir kase çay bereyin bala. Ine de täzece gelen kökötüýçi al bakaly. Şunyň ady ordanım. Hay, görýärmi? Tüweleme diýene. Tüweleme. Dur ver ustayda. Ağan gelir wagt tama bolly. Mantı bisirip koy diýipdi. Gelneje, men ona derrojyk saçaklary ýazaýyn. Ece benim kömek edecek. Kömeklesäýdim. Ece men näme etmeli? Vay. Sen şu akıllıca bolup otursaň, ullokan kömek etdiň de oglum. Indi men jegim şunça wagtla akyllyja bolup oturmalymy? Of, madama maňa kyn iş düşýär. Vay. Ağa meni nire aýtmaly? Bak şoň gitýän ýurtlaryň atlaryny ýat tutmam ýetsem ok meni. Hatay diýäýdi öýtdýän. Gowduny, näçe günlük gitmeli? Oradan plan yere plança wagtlyk gidip geljek diýip maňa angaýdan ýeri barmy Leylijan? Gelen sen bilersen näçe günlük gidip gelenni. Gelneje, sen ýaly giň bolup bolaýsa. Ine orat kalkan ýaly bir duşdun, senem bay giňärsiň ondan. Ece, şogurun koyuldun mu? Şoguruna han ol, şu mesele çözülençe koyulmaz. Baravun daşarda oynap gel. Holdan daşa gitme bolýar mı? Baracak. Haýsy mesele? Sen öýlenmek mesele. Ondan. Şu mesele gurrunda, şogydan bolar Ece. Onçasyny görebersin. Bolýar jeme troýun. Ýazmaly okumaly atlanma. Ha. Dinläsiň gelen okmy. Aýtdym Ece, okumaly ýazmaly atlanma. Wah, can oğlum. Ejeň sen ýüregiňdäkiniň hasyl bolmagyny isleýän näldiriýdi. Oras kalkan urlaýarmy? Emen enem oraýdyp gelen ony. Telekeşlenmedi bilen. Ene, Ece, oras kalkan urlaýar. Ýokary derejelerde öňürüp, daşary ýurtlar bilen ary gatnaşyk ýoluny goýduk. Hormat arkadaşymyz baran ýerine türkmen telekeşlenmede giň mümkinçilik döretdi. Ya her bir telekeşlenme, türkmen ýigitlerimiz, türkmen telekeşlenmez özüniň daşary ýurtlar bilen ykdysadyetde. Wah balaja. Paýtatda uly kärhana ýollaşylyk edip ber balam. Canım sağ bolsa bor balam. Her bir tutumly işleri bura waswasyn. Yok Leyli dursana zanjygyň bolunok. Sen haçan keşpe girjek ha? Sen haçan keşpe girjek? Sen şagy zahyrin. Aslında ödiyen sözlerine ödün bir nanıyanmış var. Ananıyan mı? Sen yankı sözleri Leylijan yüzü gurnaydık geçivermeler ahirin. Ödün bir köşkteki eskeri ağaç. Bak şu kollun. Sen yüreğin häzir dertli, harasatlı, hasratlı düşünüyen mi? Eskeri berilmeyeceğini, şoňulen bagtly bolmajagyny bilýän. Işka gahar, gazap bilen ýüzleneni gerek maňa. Hani bir gedek al menden ýanynda. Gel hani. Bagyt diýip garaşdym ışkyň gelerne. Arman ışk dolardy kalbym narada. Näme üçin bu ýürege söýüni? Hasrat bile sallyň yaradan köşk eýwanlar, serhowuzly baglardan, saat söwketden teselli ýok köňlüme. Nusoy asmanyndan öwsen ýerlere ýüregim döksem de derdim ýeňlemez. Özüň taryhy öwrenme. Şolär kesip janyny bolmaýlyly. Wah, düşünýänni.
Ýönemen tarihçi däller. Tarihçi bolmasam, tarih gahrymany keşfini ýerine ýetirýär. Hormatly prezidentimizin Türkmenistan Büyük Köpekýol görewi adly kitabyna edermen, watan söýüji, gahrman binalar bardy belläp geçýär. Sen halkymyzyň geçmiş taryhyny öwrenme. Beýle keşfi, jalandyryp bilersiň oýlamak. Bolmanam hemişe maňa gownuň ýetmän etýärsen. Öýköleseňem Leyli, taryhy öwrenmeseňä, şonu başarmajagyň açyn. Aýoğlan, öýköläp oturýan sesiň çykarman oturay. Doğru da Leyli. Resul näli işini düşürläni. Awwas, o tuwlama şunlara hadym işgälen saat, ýani işleýämez. Berekellah. Bu ýelmiş hal hiler gowa. Awwas. Ey tuwlama, hayrat edin gaýlar, berekellah. Abi ateş var nämetdir. Bätesi ýemez, ýagdaýlar düşündirdim. Şertlere taş etdim. Şu bätesi wasy bir hat bir raglan edem orda hatym gowy işejek ekenlerler. Yani yok, esasy täzeden işgärleri hilin gowuny öwretmeli. Şem bätesi açyk ýeri iş bolmaz. Bolýarmy? Bundan ne de täze önümlemi şu. Tamam. Can gelýär. Bolýarmy. Awje, selamun aleyküm. Tagaman oturmam. Ay bilem na işsap we tuwlama. İşgärler bilen o täze önümler öndürýär. Emmesem gitişip o geçece. Oraca. Ay kaçam ağarmalıdır da. Vakti öyle ne olama ağarmana. Ben hiç adalet etmeyeceğim. İşler gowy, o çağılıp tükül. Emmesi gowy. Oraca. Öz sağlığına terek. Olya. Sağ olayca. Barar. Lokman barar. Ece, oradagam siziň hemmäňe daşary ýurtdan sowga duratdy. Al Ecejan saňa. Sağ ol balam. Me, bu da saňa. Nesip etsin. Al jigim, bulam saňa. Senem känzädi biljekden. Nesip etsin. Wah. Oradan daşary ýurtda gidip gelýän bolsa elbetde işli gidip gelýändir. Gedelenje bitmäge eli ýetmeýäne belli şoň. Al gelneje, bu da saňa nesip etsin. Wah, Ejejan, oraz kakamyň wagty bolmasa näme? Wagt tapsam Ejem mörk geljekdi ýa-ra. Gaýnagam wagt tapamok diýip bahan etmesinne. İsleýänler, islese her an haçana wagt tapar. Näme boldy? Ana, Ejem ýene öýkeletdiňiz. Gelneje? Näme boldy? İltimi dışından yetiripdirmi? Düşünmedim. İltimi dışından yetiripdirmi ağaň? Ya Ejeňe yetirenden yetiripdirmi? Vay, gelneje. Sen giň ýeriň gurrun etdiňde, ağama hemme sowga dalyp, uly gelneje mundaýan bolsa näçek? Gelneje mem şonda da giňiz. Sesini çykarmanyň aýdy. Wah, men şolar ýarda düşünýänlerlerini. Bolýagyz, ona wagt tapsaň habarlaş men bilen. Bile jaýlanyp gelýärler. Ertiraşka wada aýdyp barýanam men. Bolýany, jaň etgin bolýarmy? Gyýdym. Bir ýere gitjek bolýaňyzmy? Joram Gülnar bilen ýa-da aýlanyp gaýtjak bolýan. Ýollaşy üstden gowda Eje. Leyli, meni daýyn sen bilen. Ene Leyli bilen meni daýynna. Ene ruskallysa menem itjek. Doğrudanam şular alyp gidaýsanmy kam? Gyýdym. Onda orap oturmak näme gerek? Köne gadim ýerlere ziyaret etmek sowapdyr balam. İşin üçinem gerek bolsa jigileňem alyp üýşüp gidaýsam bolýar. Onda has gow Eje. Oho, Resul, näme bir zat ýetirdiňmi dost? Ýok lay dost. O näme bir zat? Bir zat gözleýänmi diýen? Bir zat täho, birini gözleýän. Birini gözleýän diýsene. Dost, sen o gözleýän biriň buny işe gelmedi. Gelmedin. Näme üçin gelme? Näme de dost? Beýdip durmadan näme diýjek bolsaň aýtsana o. Näme de dost? Menka bir daş kulakdan eşitmek, hetelgence bara. Şondan eşitdim. Näme diýe? Näme de dost? Orduna aýtsana, aýtjak bolsaň ýüregim suw etdiň ha. Dursana dost, näme aýtsanýaň? Menem aýtjak bolup durna. Ol näme diýdi? Onsoň dost, şular ýal habary dostuňa aýtmagan kyn düşýär bilýäňä. Men seni aýtsam gynandyrmaly boljak. Näme habar?
Gynandyrmaly boljak diýen dost. Men aýtsam sen gynandyrmaly boljak. Gynanýan, näme gynanýan? Gumşaň durmuşa çykýanda gynanýan. Durmuşa çykýan? Owa, durmuşa çykýan. Haçan? Şun olary sawçy elýär. Onu Gumşaň dinlema gelýär. Şey diýem gumşa, başga biriniňki bolýar. Owa. Men sana näçe aýtdym dost, gumşa feýüňi duydur. Gumşaň fenne göwni bar. Ýöne näçe? Awar gyýdy maşgala. Gelip sana öz feýüňi aýtma da. Ýa-da Rasul men senki diýme da gelip. Aýt diýdim. Rasul gitdiýdi. Şuna oňorandyrna. Näme dersiň Rasul? Ayağı sen toğuk ýaly. Bir ýerde durman gedäýseňni. Dogurda walla. Bana bir ança göýük çay demläp ber. Göýük çay demledim, bu gelip nartı attım. Nartı? Geçen gelip yanmağın gülüne attım. Eşiklerini çalışıp gel, çay içeli. Bu Leyli görmen okluyor. Leyli can öyle toğunlu. Bir hilişe olmasa öýümizde bir zat yetmeýän ýal bolay ya. Leyliň çağırt geleyinmi? Yok, gerekken gel. Obadan ejen can etdi. Saglyk mı öde? Owa, Hudaýa şükür hemmerak gowluk. Ýöne salam aýtdy, görüş gelýändigini aýtdy. Ýöne İşe miştir ol yokman bir halinden havaratır ejedir. Ağam, näme boldy? Çağırdy diýildin, ne menem çağırdym? Hay karagol. Dondurmaňy diýin, han geçin. Oy ho, inni şu ıngıllyňdan hem harit boldum. Ýer bilen goýaý ho suwurruňy. Vay, men sana ütgeşikdat diýem aşwat. Ýöne men içim dökäýin diýdim de. Hök, man ýer bilen men işe gitjek bolýan on suwurruň tapýan. Nämen kim howten? Nämen kim? Vay, bir dadym kim diýem aşaňa. Ýöne bizim şäherde ýaşaýsak diýenne. Ana hat, seňem olamyň bilimiň aňkydan kim däli? Aşgabatda sen ýaly hünärmen ikille wiýsal ýalar ahyry. Bana vara. Şu owadan başga yer gerekler. Innem mara. Şu urun iň soňky sapar aýdyşyň bolsun. Eşitdenmi? Gaýtalayjy bolma. Ay, bol ýata. Bolmany şuleýde men bile ýürekde sadamam diýsene. Vay oğlum, çay çağırın Murça. İşe çağıryanıcı. Gelin. Parahatçan iman içmem gidiverdi mi? İstem yok dedi enesi. Ha, istem yok dedi mi? Hani gelin. Otur sen şu yerde biraz. Gel otur sağa derdi. Gelin. Sen bugün men gelinimem bolsaň, çağalığından men gözümün öňünde olandyň balam.
Men häsiýetime de gaty bilettin. Senem men gaty tanamsoň ojugymy eýet edip törme geçirendirdim. Ähli dünýämi taňa bagyş edendirin. Senin tek yaş. Yaşlykda islenlik eltigenine de battaşlyk bolup biler. Ýöne men bir zada düşünemok. Sen näme battaşlyk edýäň? Arylma döwletiň eýesi bolup oturan senmi ýa ol? Sen bolsaň Aşgabatda ýaşasam diýäň. Ine seret biziň obamyda. Tügeleme şu oba hey Aşgabatdy küýsetýärmi? Ähli amatlyklar bara ýaşaýan öýümizde paýtagtda kyýala. Hey şu oba diýerýärmi? Aňyrbaş çağalar bagy, mektepler, sport mektepleri, sungat mektebine çenni bara şu obada. Hudaýa şükür. Gahrman arka dagymyz ýurduň haýsy künjeginde bolsaňam üntden düşürenok. Onsoň şular ýaly döwletli döwranyna ýaşap, durmuşdan nägile bolsaň gaty aýyp bolar gyýdym. Parahatjan, obamyzda iň myrsylanýan, tarpalanýan hünärmenler biri. Şoňa guwun sen. Hünäriňe uttat bolup, tarpaň belent bolsa, islenlik ýerde sen tarpaň belentde durar. Şoňa düşün gelinjan. Wah, siz ýaş bolýaňyz balam, ýaş bolýaňyz. Alo, Eze, men şu an teatrda. Özmem Leyla garaş otyň. Men Leylaýy gowur ýa, maňa şondan aşyk gerek gäl Eze. Şuruňla men ýüregime nähil agram salýan bir bilsedim. Men saňa şeýle zatlar aýdasym gelen oňa. Aslynda bir wagtlar teatr özüňe mukballyk saýlapsyň. Galan ömrümem diňe şondan gödöňe ötürýän. Onsoň artistliği saýlanma beýnerim kaň diýdim mena. Leyli? Hıdır. Resula şunlar. Birden da bolýan mene düşünýän näler? Oňa düşünýän nädir? Sebäbi ondan saňa düşünenok. Şeýdip ikiňiz bir-birege düşünmän näçe wagt geljek? Düýnüň elini aýnagy çygym çymdy, gatal jyraňly görnýärdi. Ya bir aladasy barmy ka? Sen o sebäbi sorak görmedinmi? Oň şahsy durmuşy bilen işim bolmaz. Ya, başlıktan kenjesteydim ka? Ay yok konuşup. Oň bolup ýörşi başlıktan kenjestene meňden o. Onda näme boldy? Men pikir etme göre onu alada goýýanda başga zat bolmaly. Näme? Men nara gep gatlanyp ýören oglan näle konuşup. Men oň gepim muňa, teň gepim oňa satyp ýöremok. Beni fenem gowgy konuşup. Aýdynmy? Rasul gowaglan. Adamçylyga mogunça. Tenem gowgy gunça. Aýda. Aýtsam onça. Aýda. Onça aýtsam bakym Rasul öýlenýär. Oň toýy bolýar. Toýy? Hawa toýy. Näme toýy? Bagyt toýy. Durmuş toýy. Akbal toýy. Rasulyň toýy. Besetmesen diňlätmemeli no. Ay besetdiň, besedaýyr. Ýöne iller Rasul görende Rasul zat bagtly bol, goşagarra. Bagtyň bolsun, oň bolsun diýe. Asıl diýenli dün ýüregim agyrýar diýip ýördi. Gowa. Oň ýürejigi agyrýandyr. Sebäbi Rasulyň gejesi oň ýüregini dinlemän öz garnasynyň gyzyna berjek bolýar. Ahmy Rasul öýlenýär.
Şeytdir. Deneminni özünden gör. Owa Leyli. Ejem gözden bir döwürsen kardeşim olan. Men bunu sana öňaýdamokdum. Bilmedim, bir hil aýdara sebäp bolmadymy? Garaz aýtmadym da. Näme gen gördüňmi? Ejemem ýaşakdy, artist olan. Durmuşa çykan soňam, men dünýäne soňam, biraz artist bolup işläpdir. Onna näme üçin? Ha. Näme üçin bizim filmde garşy bolýar diýjek bolýardy da. Şoňa menem haýran. Ýöne bir zat bar. Sen pikir edýänsiň. Ol sen artistiň üçin garşy çykýandyr öýdüp. Ýok. Beýleden. Ejem edil özüni kalak. Seňem zehkenim koýmagyny isänok. Ejem bilen kakam iyi durmuş bolupdurlar. Soňra men dünýäýipdirim. Näme? Menem ödüm bolýar. Çağırykdan soňşunda. Görene pätgel örtýär. Men dünýä inemde gaty ýaragsız bolupdyrum. Bir wada ejem işden galmaz ýaly, owadan enem, mamam da gelip maňa seretdirler. Ýöne men ýagdaýym gitdigiçe beterleşipdir. Munam ejem özünden gorkdyr. Şeýdem sahnadan başlaşypdyr. Sonluq gulenam saklandyrmyş. Ejemde tamamlandyr. Hey Leyli. Her bir zadyň öz wagty bolýanlarda. A soň näme? Soň sahna dolanjak bolmandyrmy? Dolanyp geleniň bilenem saňa öňküler ýaly gowy kespe garaşyp duranok. Sen ýerine başgalara eýleýär. Onsoň menem şeýip sahnadan daşlaşyp giderine edip pikir etýäm käjeň. Awa, ýoksa men ejeme aýtdymam. Çykalgan kändigini. Çykalga? Çykalga käne? Eýle şeýledem. Hökman ömür boyu artist bolup sahnada çykşat görmelerdir. Men aýdaly. Institutda ýa-da ýüri torta mekdeplerinde öz bilim boýunça sapak berip bolýar. Şeý diýen bolen ejemiň janyan ýa. Diňe sen öz pikiriňe diýäň diýe. Bu zatlardan öz pikirime baýdamok. Ikimiz hakda pikir edýän Leyli. Leyli? Näme dünýä? Ya ýene men bir zat ýalňyş aýtdymmy? Ýok mukam. Sen gaty dogry aýtdyň. Ondan o dogurlap aýdybam bolmaz. Diňe sasy adam wagtyna jyg aýtdyň. Leyli. Leyli dursana. Leyli sen maňa düşünmediň aý Leyli. Ýok mukam. Men ähli zada düşündüm. Leyli. Sınıftas! Bolýar çaňydan? Çağrı! Baraca! Çağırjan, salam aleykum. Salam aleykum. Sen nere bu Tayland nere? Gaýtar öňüň nere, bu ýerler nere? Bir de haw Aşgabatda. Keypinem çağırjan. Ay! Men nurna, bizim kim aladamy diýip kow, bir ondan çykýar, bir mundan çykýar. Ýa-Duljan, bilemok näme üçindir. Nusa ýolasyna aýlanyp gaýdasym bele. Geçmişde ata-babalarymyzyň, şagyrlaryň aýak basan ýerlerinden gezmezsem bir ýet köşklük bolajak gäli. Agydy Leyli, gowunu getirýän bolsaň, hökman gidip gel. Bir jige meglenme? Ýollaşalarmy? A mukam näme? Mukamyň işkenmişin. Eger seňe meliň degmese, özüm gidäýerim. Wai, gitjekkä diýen mamagay? Gidäýers. Haçan gideli? Nirag diýär? Haçan gidýär? Näme üçin gidýär? We men näme üçin galmalmysym? Her kime bir goýup berilýändirden. Bilýän, öňüm käneşdik. Ýuwulmadyk çemçeden 2 kilometr ýerde göwürmekden başga üýt köşkde aýtmajak bolsaň, kösene oturma. Hemmesini ýatdan bilýän. Bular bir başlan olsa indi goýmadylar. Akmirat, özüm aýdyp diýnaýyn.
Gitjek yermiden soy galasy. Sen galmak ya galmazlyk meselen ol sen tak çözülenok. Ula gerek gorasy. Elbette. Onda men gitmek meselenin ulug meselesini başyp çözüldi. Owa. Anu soy galasyn aýtdymy? Bah. Deýle maňa soy galasyn aýtjaň doýdurman. Ödüm akmaktırım tuttur. Doğrudur çağır. Ay gayret ediverirler. Gayret ediyorsa. Oracan. Şu sayda kulluk dostluğumun biri yaşa. Sonu verdim ben. Arada hormatlı prezidentimiz köp çağalı maskalı hükümünü onu yukarı amatlıklı çay verdi. O sonu çoğu toy etti. Benim çağırdı o. Sonra gelibin ben de oracan. Aynı rahmet ruhundan çıkıp bir geleyin göreyin son haber yanına son. Bak çayı delleyecek koyun çağırcan. Arman hermen. Vaktim az. Taşarı da gitmeden iş yaparım ben. Taşarı orada. Onda gelem ön ökman havarlaşan. Bol yeme. Baryan. Bol ya. Agyd Leyli, men şu tarapga aýryp geleň, bolam? Ata-babalarymyň basan ýyzlary, goýunyň bedenler gelin ýyzlary, taryha bagş edip öçmez ýazlary, görünýän selenläp soy galasy. Senin odan ýüregiň nagşy, tarypyň söýlenler görnüçe bagşy. Adam aýlanyp bör älemi arşy, ýüregiň ýylysy, soy galasy. Beyik yüpök yol cemläp özüňde, otyrsyň türkmeniň läli düzünde. Saňa sevgim bardyr her bir sözünde. Kalganyň boýsanjy, soy galasy. Ýüregiň ýylysy, soy galasy. Leyli, bilýärmi? Men kelämine ähli pikir geldi. Gelişýärdi öz keşiplerimizden gaýtalak göreli. Bir hili yaman üýtgeşik täsir edýär o şu taýy. Bolýa, gaýtalasak gaýtalayar. Ýöne bir ýerini ýalňyşdam, ýa bulaşdyraýsam isimden ulaymy? Bolýa. Sarkak Askowady keypine aýtdyňmy? Näme o keypine gaýdarýarna işdi adam mamay berdi. Ay sarkaka tora aýtdy. Bir da tora mal ora. Diýjek bolanyna sarkak işler nähilli, işler düzelýärmidi, işlerini düzeltdiňmidi? Hawa. Ay aýdy bersene sarkaka. Bir öňe soňa bir zat gurlanıp durmalar, o çağa döre biljek bolýandyr-da, işi geldiňmi diýip sorap dur, işije geldim şähere. Men bir işin başyna baram soň, urukmajak gumany barmy? Urukmajak gumany barmy? Vay, towa, keşke bir işin başyny tutan bolsaň. Şu ýaşyňa sen bir işin başyny tutdyňmy diýip ele. Sonra görende o lokany ýyzarlar sana. Ay onu özüň aýdyp bersen sarkak. Men indi tora gumýarjak. Düýnem näme diýsenem? Sen o daş oral tanýanmy? Ha, ol sülgünü ötüň, ol oral kaka diýäňmi? Näme diýseňem lan? Maňa ýene galýarsyň da. Gowy maňa sonra görmeseňiz lan. Ey, alhamdulillah. Aýan soň orajaň edýär maňa. Kyslygyny gelip gitmesen bolmaz. Ay nädeýin? Dedim sizä meni. Bardym. Men bilýärdim näme üçin çağıryldy. Maslahat berdi ýa. Ha, onuň meni maslahat berdi. Ýöne bara.
Men barmakam Halik alcıran ekende. Şu ara şu tağatın herde otur ekende gelmedi kan. Ay diye sen ne? Men bilen Daşarurda gitmeden bolmaz. Yanım bilen git. Daşarurda gidelim ya. Ay, men aytdım, ay bolmaz hamının dedim. Näme Daşarurda da işli adam mı ama işte. Yok, maksatım olsa dedim. Aydayla maksatım olsa bereyle düşündüreyim yana dedim, bana Daşarurda deyime dedim. Vay, öd aytýandaty özü bir düşünýän kagy. Hiçin edip beren işini ananıp beren wapka. Sınıpdaşta, ova dostu olsa. Şovağıt son, yalvarışı. Şu adam gözümün ağzından gidemem. Ay bilezil ollukta. Ay bunları özümden ayar. Okaya kalk bunları yaman öğrettim de. Dine uğra der o, bağırsın ağrı bulan. Nemem çağır kaka. Oto nire etti ol. Kim? Yank oral kaka. Aytdım Daşarı urda etti. O Daşarı yurdun adı ne mi? Haysi yurda etti. Aman. O Daşarı urda Daşarı urda hemen. Çağır kaka. Abi yöne sonra ayınırda bu çağın. Haydi şehre gidelim, haydi yurda gidelim. Ayda ayarlar bir adını. Bradiyle gitti, bradiyle. Vay, o estağfurullah. Ha, elindekiden hem kaldırdın o. Sen bu bir git. Sen otur çok bir şey gitmeli. Oradan da otur, gel gitti onu. Ey Batır yigit. Senin sevgin men kalmalardan getiriyor. Yöne yürekler bir bolanı bilenem. Oğluna täle yazgıdymı dürlü yazılan olsa, senin hem, menin hem takdyra ten vermekten başka alacımız yok. Men şagydy. Sen olsaň ýöne köy esker. Ykbalatly gemide umanlar içire bile yüzüş etme. Bizim kısmatymyzda yazılmanlar. Yok, menin Melike. Yürek törümden orun bermeseňem. Bir zaman gedemligi basalygydyr. Jigerden çıkan kelama bir kulak. Maňa pursat berseň. Mukaddes sevginiň kömegi bilen ähli çarkandaklardan üstün çıkarım. Hatta senin gedemden gediýärmek başararım. Men sana ýeke bir zatdan, öz pek sevgimden başga zady söz berip biljek gel. Diňe şol gaýbana sevgin kanagat ederniseň. Men sana özüm söýmäne ruhsat bererim. Maňa senin özüň söýgändiň aýtmaňam ýeterli. Men bu dünýä diňe bir zat üçin, söýgümi jogap alyp bilendiň üçin bu dünýäge gelip bitirmeli işimi ýerine ýetirdim hatap edýär. Agay, öde şoň işler uğruna dämişgi. Agay şeýlemi? Şäherdäki ähli işlerini taşlap, ähli telekeçiligini taşlap oba goçup gaýtjakmyş. Sen onu kimden eşitdiň? Ol ilerimizdäki çar kaka bara, iler köçedäki çar kaka. Ana şonu maslahata çağıranmışyn. Maslahat berdi, halis alcıranmışyn. Howa menem çar kakadan eşitdim. Hawa göçüp geljekmişin. Oraz şey diýip aýdypdyrmy? Wah hey, mene gynan raýdyň. Näme de bolsa o doştagy. Oba göçüp gitmäne kömek et diýip çar kakan çağırtdyr. Hawa menem onu durolgoda gördüm goý. Men onu laçyna bir jaň edeýin. Agay näme de bolsa goňşusda, u watnaşýada. Silune jesta gynanar. Bogy mene hulk ýanyna gitjek tawol. Laçyna bir jaň edeýin. Ay dost, şeýitmesen Rasuluň aýagjak gumany barmy? Ne, şo wagt boldy oňa. Heni dem söz aýdany. Düýün men oňa, unça bahym durumşa çykýa diýdim.
Şonna buran yüzün görsedim. Ayağı sen tokkal kerhananın içinde bir yerde durman pırlanıp ýör. Endi näde ýersin 2 günden Resul Gunça fedaýda aýsa. Beh, Gunça da ýüzüň sallap ýör. Ya Rasulullaň söz aýdyp, olam razy bolman, bardap bulaşan bolaýmasyn? Ýok, laýdos. Men Gunça da şolar ýa sözler aýtdym. Rasuluň bakym toýu bolýar, bagyt toýu bolýar diýdim. Sen giýje galyň diýdim Gunça da. Hay, onuň öte geçmek bolýar. Gaş bejerjek bolup göz çykararsyň o sen. Hiç de adam olmaz dost. Görde dur, hemme zat men diýişim ýaly bolar. Ne dersin? Şu nerte Resul söz aýtmasa, meňem zat bilmedigim bar. Hay, bilmedim o. Hadyr oýuny wakan. Mene gitdim dost. Bilmesen, bille goýaý dost. Hadyr bilen oýun etjek bolýaň. Görüň wakal entek. Dur wakal hatyrjyk. Kim emenle çalaşar kap. Aynim. Assalamu alaykum. Aleykümselam. Bir da sorayın nini. Sonra. Şu zaýlar hormatly prezidentimiz köp çağal maskara jaý berdi. Towut beren jaýlary bar. Şolar dämki? Şolar mı diýdim. Nemele? Ahmet'e tanıyan nereden? Ahmet, Qays Ahmet ka. Rastaýlarda şolam köp çağal şolam. Köp çağal maskara da. Zaýda akla emmesem köp çağal maskara da. Men sana näme düşünürsem ki maynym. Neme Anyk bilen ok näme çağat wady ony. 9-10 awaz. Ýöne soňam köpelýän şolam. Birinji gatynda bu gapdalakynda 9 çağı bar. Berde. Bu gapdalakynda 11 çağı bar. Tügölüm. 11? Ay tügölüm. Dördüncü gatynda 8-8den bar. Tügölüm. Beşinci gatynda 9. Olan birime Ahmet'ten. Ine üstünden vardım ha. Sen Ahmet diýen 7-nji gatynda ýaşaýan bolmaly. Gen cemaat sadap dämi? Şeýle därsiz. Vallahi men şunda ýaşaýar. Öňüň bark göräň şunu. Ay berekellah. An vallahi. Vallahi. Şondan bäri görşeň dagamy? Näme üçin görşeli? Şonsam hemme da düşünükli. Way näme düşünükli mukam? Oň bilen görüşmän, näme bilmän, näme düşünýän sen? Ay canjygym. Ay canam men sana. Hemme da eşitmem, düşündümem. Ene men forap bilmer zadym ýok. Şoly bar ene men galyplardan ýaradym ýok. Ay, onu da. Goýarlar şo görüň altyn. Lasınca, otura gıydım, çay içip gidelim. Oturmayın tülgünece. Öyle orada geliyatayım son, salamlaşayım, hepsi olaydım. Uy, oğurum sen nereden işittin? Orasıcan daşa yurda gitmeli. Ay bilmedim, iyiler açar kakadan eşit. Olam şehirde oran olaymasa? Kaçan nereyem şontan? Ertir yerden diyaydı ötken. Sülünece gideyin mi? Oturayım allın da Lasınca. Gideyin, sağ ol. Bor balam, oturayım allın da. Sağ ol. Ene, oraz kaka ameliyat diyaydı mı? Şey deydi öyle. Aman, Gunça da ameliyat diyemi? Gelse bari bileğir de balam, ne bileyim. Sen dur. Bir daha daysan ne emecek? Ne emeysen? Ay bir guldat duşalım ne emecek? Ene, sen aydayma. Bor balam, aytman. Orar kakan yal teke çorsun, hemme dattan peyda oldu. Ol ayttan emecek mi? Bolya erte mektepten dondurma atıp vereyim. Vallahi ayttan emek. Yol ertek olsun. Vay. Ertekin men ödüm aydıp verir, ama ne madar vereyim? Yok o ene, den diyen ertekin de. Dondurmana derteki. Dondurmana derteki? O özüm mara, sinci iyisen lan. Yeni yesin gel ya da. Onu ertek getirip veren der mi? Hava getirip veren aydın ne? Ertir, oraz kakam mele. Özüm, amalin Gunçanımak gele. Ene, oran kakam daşlar urdu para nimedim ay? Bilmedim da oğlum. Bir küçükün kalmalı olan olaymasa, ayın son ecem örp kayda inip kaydı verenler de. Ay gelse kovda ene. Hırsancan, oğlum. Urar kakana leyl canavar han aylak gör ne mi diye olur? Var ene.
Hay tuğulama kulluktaş kosa oğlanlar ol gidiptiray. Ne kulluktaş bir ulca oğlum. Atacan. Selamun aleyküm. Tuğulama bana öğür vermeli ol gidiptiray. Kosa oğlan ol gidiptiray. Bir de ulca yedim. Aman keyim. Berekella. Yani hay berekella. Berekella diyene berekella. Hay berekella diye. Bir kulluk dost diyene. Bütün ölümü görmeyene göz gerek bir. Sağ ne yaşat olur? Beşat olur da lan tu ölümü. Gerek desin al köp atol. Gerek desin ona gerek desin. An kulluk dost. Çay kıymet men her geliyen. Ulla karar etmen o men kaytacak kan olacak hemen. Yo, ayağını görürsün onu. Ay men. Hani. Adın ne lan? Ben koy ağlamam. Adın ne dedin? Anlong men. Bol. Oh, ne ama lo, ay, bir al topunu, bir. Bir al, bir. Ben topunu, bir topunu. Ben vallahi. De. Enim ne ama desene. Suyun ocağıydı sırtına, bar. Ay beni göreyim ne olsun. Uy, kulluktaş. Otur, çağırır masaya yetti yani. Ay o da çağırır. Ay, gülmen ne oluyor hadi böyle. Ana öyle bir. Benim ne daş kayınlıydım ben. Otur. Ay. Çağırdı. Geç anır doyla. Yan kız ol toplananca diyen. Ama yedin nakısı öyle yok. Ya kulluktaş. Ondan son mu? Yani gecesi bilir mamalarını bitti geliyorlar. Salam Altın başlık yerine mi? Yerine yana qaraşada çık. Qaraş, bol ya. Qaraşayım basalım. Qovmuğuz. Hova eşitdim. Nesip bolsa toy boljak da. Ay hovlugar da Resulüňiz şeýdip berse. Haçan Resulüň toy geçerken garşyp bersin bol. Vay, oňa da aýtyşyna görä, gatga oglan bolmaly. Garnaşraklary öýdýän. Agoýyz näme üçin ökünsin ol? Gülýäl oglana bar ya. Gaýtam Resulüň özi ökünsin şolar ýalygy ellendirenni. Uy, ýoksa da näme tikinjek gaýtoýa? Ay, menem görürnä. Altın asır Söwda merkezine gatga köýneklik matalar gelipdir. Şoňa gidip göräýmesem. Hani bolýagyňda soňgurlaşar. Altın, näme diýdiň ay? Saňa hiç de adam diýemok. Yo, maňa diýemok bay. Ýanky telefonda joraňa näme diýdiň diýen. Uy, altın asıra köýneklik mata gelipdir diýenimmi? Hawa diýdim. Näme senim alınjak bolýanmy? Sen ýadyňy oýun düşýär Altın. Oýun etmesene. Men Gunçan toý barda diýen. Vay, eýem, senem eşitdiňmi? Kim aýtdy? Gunça aýtdymy? Hiç kime maýlanok Altın. El şu açyk senden eşitdime. Çynmy şo? Hawa çyn. Sen nerden eşitdiň Altın? Maňa Gunçaň özi aýtdy. Oňa kim aýdypdyr? Uy. Resul näme? Resula gerek şol. Oňa özi ilki başlapdyra. Maňa ejem gysayla goýdy, men öýlenýän, öýdäklerime garnaşymyň gyzyny alyp berýär. Men edi biljek zadym ýok diýipdir. Indi Gunçany näme durmuşa çykýar, bolaýdyr taşo. Yaman çalyp däme Altyn. Vay, intäm garaşy billile. Haçandan el gudaçylyga gelýärler, birine de bolýar diýmedi. Indi näetmeli bolga? Vay, näetmesi barmy? Toýa taýarlan bermeli.
Men ona gaty giyja almakam yetişeyim, men gideyim. Näme sen hep köýnek tiktirjek bolýarmy? Altın, sen yadıma oyun düşüyor. Men yadıma bir yerin durmuşu düşüyor. Ene, Leyla jantyk göräýli. Oral kakamyň gelýänini söýleýändir. Ertirden mer oradlaň öýüne jaň edip allar bilmän otyrna. Leýjana jaň edaýmele kene ýadyma düşmändir. Hana oğlum, Leýjana aýla. Muňa mel öçüge ene. Hani ýene de bir gerek aýla otyň. Dinlene. Öçük berýär-de wala. Öçüge ene, öçük. Wahy. Atacan, an çağalara bir geyindir, men şehir aylak geleyini onu. Çağır dayım bilen, çağır kakam bilen şehir aylandık, gezdik deyip, bar wagt ýapdylar. Bolýarmy? Bar hemmesini geydir, bar. Men dogunma nefsim ağrıya. Senem o nefsin ağrıysınna. Hani sen onun gowarýan ekeniňe. Öň, o nähili öň. Men näme onyny gowaramakmyşymmy? Oň özi hemme zady bulaşdyryp görämen hisat edem oga. Vay, sen mukama bilet bolarça bolansyň anne. Oň iş hemişe bar zat bulamjar etmekde. Oğlum soýgalasna sizin gurruňyz dinläp gelenseň ýagdaý hasam beterleşdi. Musoy galasy? Kimin gurruňyny? Ne bileyin, bir oglan bilen gurruňa edipsiňiz. Oglan bilen? Menmi? Näli gurruň? Nemede o, söýgü barada gurlaşyp duran ekeniňe. Söýgü hakynda? Kaçan? Düýün. Ha. Öňün olaýmasyn? Uy, ho, öňün. Ne hile vallahi vay. Hiç ne mallık bolana. Rüstem, Leyla jaň etdiňmi? Etdik kanem etdik kaka ile çukarýara. Edil dilleşen ýalla, oňa meriniň juňkuny öçük bolaýşyny. Bolýa, habarlaşda kavarlaşmalyk taýinlik bir görelim. Men gidip bana, ýende çar kakadan habar tutup geleýin. Oňa mara, şo şähere dik gidişi diýe, henidem gelen ok. Men etdik gelen kaka. Çar kakalaramy? Aw. Ay yok, özüm gideýinler. Menem bile gidecek kaka. Bolýa, ýör sen gitsen. Ýör oğlum. Hana oğlum, ýene bir jaň aýlak gör. Belki birden beri alar wala. Aýla otyr nene. Öçük berýär. 1, 2, 3. Rasul, dur aýda dost, dinläýda birmi? Dinläýda meni. Rasul, taňa bir dag aýt bolmaýdy Rasul. Rasul, soň näçe aýtsamam, näçe gurlaşdymam, git şolya dinläýda men dost şu. Inni näme boldyr? Dost, men sana yalan sözle gunşa durmuşa çykýa diýdim. Meni bagyşlaýda dost, men beýtjek dälim. Innem gunşa hakykatdan durmuşa çykýan eken. Hakykatdan? Owa bu zatlaň öňüni almasak bolmaýar. Altyn şey diýdi, gunşany tapaýarlar. Onça yer ne yok? Ýörün altından soraýarlar. Ýör. Gelip oldu gerek. Aytı böyle bu gödülgenleri gördük ya. Daim bu geldik ya. Daim bu geldik. Gerek. Evet, sağ ol. Kalkınız dedim gelin. Hadi yürü, yürü. Git dedim, git. Git abi dedim. Git, git. Hadi yürü. Yürü, git dedim. Git. Çağırma, sen ne gerek var ya? Ha? Niye çağırma? Uy ya. Ay, daima da oluyor dedim. Bolya, sağ ol. Men assak. Yok, men assak. Ene mangas dedi. Menem aç bilýän. Inta sen çağa elýän. Men çağa däl, ene manga daçdyr ya. Ene mangas dedi. Ene mangas dedi. Wah. Karlarymyz käte. Çağa diýeniň edil uçurum uşýaly bolýandyr diýseler. Bir wagtlar yalan ýaly göwnümde. Inni çağajyklarymyzyň her bir ýere ördek tüýjeler ýaly uçup giden toňlar. Şolaýdyranda atlaň çynnygyna ýüregiň bilen tadýaňam. Gödüňem ýetdi. Hey. Ena tanyň göwüni ogulla gyýda, ogul gyýdyň göwüni dağ biledi diýlen näbdatlar. Wah. Barjak wagtym anyk aýtmadam. Ecem gözi ýoglawalar diýip pikir edýän näler häli gördi. Men ataýyn diýdim de. Döwäýdilermi? Men sana elleme diýdim ha. Wah hey.
Balıcıklarım döveydin mani. Bağırsınlar orada ene. Mehriden orada bağır ene. Men atayıydım sana. Ene 50 mi dedim o 50 dedi de. Borla balalam. Jeşte olsa şartlık olur. Barın. Ayrın. Sen o zatlarını et bilen Altın. Ne edip bileyin? Öz aytdı. Düşünmedim. Kimin öz aytdı? Vay, Mukam, men Leyli'nin özü bilen uğurlaştım. Ayttım ama özü bilen uğurlaşık gör. Hükman birdadı bulaştıransın deyip. Özü gurrun gördüm Altın. Vay, hova diyene Mukam öz aytdı. Sen emeğin bir gün raydınız gencan. Sağ ol, hoş kavarım sen. Böyle ya. Men ne bileyim beyle olacağım Rasul. Altın, Gulçağın İraq'deni bilen okmay? Men yan aytma. İraq'deni aytmadın ama. Başlan kabinetinde. Toy için ruhsat alacak böyle. Toy için? Toy için? Bah. İnni ne etmen orqa? Altın. Altın ine şunkı ömürlen önümlerin kasabı. Onça. Sen benim gurrumma. Yok, Onça. Men aydayınna. Men gurlaşmelilik sen bilen. Men aydayınna Rasul. Dur. Vay neyem bolya goy? Vay neyem bolya namasa daşına uğurlaşın. Hadir başlık gelmeli. Bolya. Men aydayınna. Onça. Onça. Dur ayda. Men aydayınna Onça. Dinlayda meni. Onça. Kiň garagynda men düşdüm. Rasul'a sen durmuşa çykkan diýdim. Sana bolsa Rasul öýlenýär diýdim. Aragynda men düşdüm, meni bagyşlaýda. Sen? Awa, Onça. Durmuşa çykmaýda, Onça. Durmuşa çykmaýda, Onça. Durmuşa çykjak bolya. Altın ýa durmuşa çykkan diýdi. Altınlar da. Aydoz. Habarlaşıp bildiniz mi? Beh. Niye hili bollay bey? Çağrılara vardın mı oğlum? Havva. Gelmeyenler. Çar kakan gele can koraymel keninde. Vah. Ona menem aklım çatya oğlum. Can edilli. Yönü el telefonuna moyk gidip dira. Vah. Olmayacak olsa bolana. Ey gözler şahidi. Dursana Murat. Sen nämeler diýip dursaň? Men kimdir bergen çalışýanmy? Men öz wapar eskeriň ahyry. Wapala. Eskeriň. Sen? Hova men şahidi. Bugün men ýürek sırym açmana geldim. Bu aýtjaklarym şu ýapyjakana dile getirecek iň soňky sözüm boljagyny da düşünýän. Dur. Saklan. Yok. Benim mülakatı perispot hükümdarım. Iqbal ýürek sözüm sana eşitdirip mümkin. Bana şu jaz fursatı bahş eden bolsa, oň öwrüne janyny talap edilýän bolsa. Men bu sözde birjik ekirjen bilen baş goşýan. Saklanýan orat. Ýoksam soňra gitşolar. Yok. Indi meni bu ýoldan hiç bir güýjem saklap bilme. Dur. Beýtme. Men seni sevýän Leyli. Näme? Men seni sevýän Leyli. Eskerler. Ýok edin bu wagt çaşany. Men seni sevýän Leyli. Meni bagyşla. Mukam. Vah. Gözümü yolla koydun acan oğul. Yine yüreğim bir yerde karar tapmasa näme deyin ala. Avtobuslu gelerim ka ya öz ulağına gelerim ka ala. Atışaklanmama alıp gelýänler varsa. Görmediğimi epetli vaktim oldu bağlalarımı.
Ay näme? Gelmedin deyip gatywarar ýalam dele. Ul kerhanan dolanırmak antatın diýtene çağam. Ene, içerik girdi oturay. Sen arkayın oturuver bolýarmy? Telefonum. Dün köçürüp koyuşuma. Ecemden aylanır. Ene! Leyliň gel açyly. O näme diýdiň oğlu balam? Leyliň telefonunu işläp başlady diýip habarnama elle. Vay şeýlem hany aýlan oğlum aýla. Elayynmy? Vay, ana özümce gitti. Vay. Hani men gürleşeýin. Alo. Leyljan. Hawaýja bir ýalňyşlyk bolandyr. Ağamyň düýün öýlenki daşary ýurda ödüşi. Hawa menem elime çürük koyup durna. Hawaýja. Leyli. Leyli dursana bir. Ben sana ıstığla etmezdim mi? Indi sen bana näme aýdyp bilersiň Mukam? Ecem sen sağışıga içip koydu. Sağçılığa? Ecem? Owo, Ecem. Ecem ahir bizim süýübe düşündi. Ol indi bize garşy däl. Leyli, wagt oňur ýer seňle haýlady. Mukam görüp dursuňa. Oýunymyzyň taýýarlygy edip dur. Ýakyn günde taşyrmaly. Leyli, şol kesbi sen gowy ýerine ýetirjene men ananýa. Şahyryň kesbi sana şowluk getirir. Sağ ol Mukam. Indi menem ananýan. Sebäbi Mukam. Sen söýgüden naly ýüregiň ýylsy. Maňa göçeri. Leyli. Onu Ecem faşyl bolady aýdypdy.